Garry hökümdar bir gezek vezirine garap: "Yaş wagtym men gaty samsykdym we hiç zat öwrenmek islemeýärdim. Indi bolsa gaty giç. Düýün men 70 ýaşadym" diýipdir. Şonda veziri: "Dolu tümlükden şemiň ýagtysy has guwdur" diýip jogap beripdir. Hökümdar gen galyp: "Seniň sözleriň manysyny düşünemok. Şemiň meniň aýdan zatlarym bilen näme baglanşygy bar? Çağalyk we yetkinjeklik döwrümizde alýan bilimlerimiz giýjäniň garaňkylygyny batyrgylyk bilen kowýan, sahylyk bilen şöhli saçýan we hemme zada jan berýän täher günni meňdeýär. Ululun soň alynan bilim, gün ýaşmazdan ozalky günüň ýagtysydyr. Ol şöhli saçmaýar, ýakmaýar, diňe çaly gyzdyrýar. Şonda da seni sowukdan goraýar.